Marada adamlar plastik kartlarynyň pulny atlaşdyrmakda kynçylyk çekýär. Mara vilayatynyň durly etraplaryna şol sanly Garagum we Bayramaly etraplaryna yerli ýaşaýjylar plastik bank kartlar arkaly pulny atlaşdyrmakda kynçylyk çekýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 8-nji oktýabrda habar berdi. Habarçymyz Bayramaly şäherine ýerleşen Halk Bank binasynyň arka gapysynyň öňünde onlarca adamlar warat bankomat nobotunyň ýygynyň ödülmeýändigini habar berýär. Any ony habarçymyz bu ýerde 50-60 adamlyk bankomat nobotunyň bolanyny habar berdi. Ýöne yerli ýaşaýjylara bankomatlarda pulun ýokdugy, öýlen sagat 2-çyny bankomatlara pulun salynjakdygy aýdylypdyr. Bankomat nobotuna garaşan köp adam çydaman öýüne gaýdýar diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bankomatlardan pulny atlaşdyryp bilmedik adamlar çykalygy gözleýär. Azatlygyň habarçysy pulsuz ýaşaýjylaryň dukanlara baryp olardan pulny atlaşdyrmagy haýyş edýändigini habar berýär. Olar munyň üçin atlaşdyrylan puluň ony götürümini, meselem 200 manat, 320 manat pul terişdesini dukan satıcılarına teklif edýärler. Gaýrat edinip adamlar dukan satıcılarına ýüzlenýär. Ýöne dukanlar seýrek sowdadan şikayet edip özlerine hem nagd pulun ýetmezçilik edýändigini aýdýarlar. Sowdamyz nol, hiç ýyly sowda ýok. Şol sebäpden nagd pul ýetmezçiligi bizi hem köseýär diýip Azatlygyň habarçysy bir dukan satyjysynyň sözlerini getirdi. Dukanlar bilen bir hatarda habarçymyzyň maglumatlaryna görä adamlar ýanygyç guýuju beketleri de baryp pullaryny atlaşdyrmaga synanýar. Ýöne bu hem el mydamy oňy netije berip durmaýar. Ýanygyç guýuju beketler köplenç pulny atlaşdyrmaga razy bolýar. Ýöne istek bildirýän adamlardan nagd pul ýüşýänçe garaşmagy soraýar. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä marly ýaşaýjylar pulny atlaşdyrmagyň ýene bir usulyny synap görýär. Bu synançykda köp adam awtology bolan dogany garyndaşlaryndan ýa-da tanış bilişlerinden öz kartlaryny ulanyp ulaglaryna ýanygyç suýdurmagy, soňra şol ýanygyjyň bahasyny nagd görnüşde öýdlerine bermegi teklif edýär. Bayramaly we Garagum etraplaryna şu günler bankomatlar asla diýen ýaly işlemeýär. Ýöne adamlar bankomatlara baryp nobata durmakdan ýyda çekilmeýär. Bankomatlar işlenok, şonuň üçin garaşyp oturmaň. Pulun haçan getirileceği belli däl. Inniki kepde gelinleyip kän halatlarda bankomatlardan jogapkar adamlar yerli ýaşaýjylara duýdurýar. Adamlar nagd pulsuz gaty kötenýär diýip bir Bayramaly ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Çörek, ýağ, göýgönüm we ýumurtga ýaly hojalyga zerur bolan esasy önümleri satyn almak üçin nagd pul gerek diýip etrap ýaşaýjysy aýdýar. Habarçymyza görä etraplardaky käbir döwlet dukanlaryna tölew terminallar bar, ýöne olar işlemeýär. Yerli ýaşaýjylar döwlet dukanlaryna tölew terminallaryny öz bank kartlarynyň balansyny görmek üçin ulanýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisiň fonuna ýurtdan gowuşýan habarlara görä adamlaryň bankomatlardan pulny atlaşdyrmak kynçylyklary eýem soňky bir näçe ýyl bäri ýygyderli häsiýete ýa boldy.